Noýabr aýynyň 23-nde Ýewro parlamenti Strasburgda Rus rejimini terror rejim hökümünde kabul etmek üçin rezolýusiýanyň ses berilişini geçirmekçi. Rezolýusiýada Rus hökümetiniň we parlamentiniň eden jenaýatlary 20 sany maddada tertipleşdirildi. Rezolýusiýanyň käbir maddalary dikkaty özüne çekýär. Çeçenistana garşy edilen jenaýatlar. Russiýanyň öz içinde ýaşaýyş jaýlaryň bombalanmagy netijesinde ölen 300 adam. Siriýa uruşunda edilen jenaýatlar. Ukraina uruşunda edilen jenaýatlar. Gürjistana garşy edilen jenaýatlar ýaly Russiýanyň bir näçe terrorçylyk hereketlerine yer berilipdir. So that it reads, declare current Russian regime as a terrorist one. Geçen ay Ýewropa Geňeşi hem Russiýany terrorist rejim hökümünde kabul edipdi. Mundan başga da Litwiýa, Estoniýa, Polşa, Latwiýa, Ukraina we Çekiýa parlamentleri Russiýany terrorist rejim hökümünde kabul etdi. Egerde Ýewro parlament noýabryň 23-nde Russiýany terrorist rejim hökümünde kabul etse, onda 27 Ýewropa ýurty bir wagtyň özünde kabul etdigi bolar diýip hasap edilse ýalňyş bolmaz. Şeýlelik bilen Birleşen Milletleriň Mejlisinde hem Russiýany terrorist rejim hökümünde kabul edilme ýagdaýy barhada artýar.